Ahir ulaýatynyň Behirden Trawerň Sünşowsyna binadilen bagçy önümleriniň we miweleň suwlaryny önerýän kärhananyň iş ümidigi barha ilerleýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Ak Ýaprak Hojalyk Jemgyýetiniň bu hususy kärhanasynyň taslamy kuwatlygy bir sagatda 8 tonu miwe suwuny önermäge niýetlenip, kärhanada iň kämil enjamlar oturdular. Kärhananyň işe girdilmegi bilen häzirki wagtda bu ýerde miwe suwlarynyň bir neçe görnüşi önerilýär. Gelecekde bolsa bu ýerde ýyla tarapyndan köp istebilirliýän miwe suwlarynyň has köp görnüşlerini önermeklik hem gözüňde tutulýar. Kärhanada önümçilik bölümleriniň ikisinde has tahygy, taýýarlaýjy hemde gaplaýjy bölümlerde ähli işleri häzirki zamany azyk tehnologiýasynyň iň kämil tilsimatlary arkaly ýerine ýetirilýär. Taýýarlaýjy bölümde dürli miwe önümlerini ýürütü garyndan goşulmagy arkaly miwe suwlary taýýarlanýar. Hemde 7 gün ýen ýadgyly owadan gaplara gaplanýar. Ak Ýaprak Hojalyk Jemgyýetiniň bagçy önümlerini we miweleň suwlaryny önerýän kärhanasyny önerlen önümleri döwrewap enjamlaşdyrylan hili barlyk hanasyna gözden geçirilýär. Kärhanada önerleni ýokur hili önümleri ýurdumyň vilayatlarynyň hemde paýtagtymyzda Aşgabat şäheriniň sewda nukatlaryna ugradylýar. Häzirki wagtda bu ýerde işçi hünärmendiň 60-dan gowragy zähmet çekip, işler çarşy esasyna alınıp barylýar. Kärhanada işgärleriň zähmet çekmekleri, şeýle diň janmaklar üçin hem ähli oňoýly şertler dördilen. Pähim paýhasy ummany mawtumuly pragylyny ýokary zähmet önerjiligine alyp barýan bu kärhananyň ruhy bilen keme agdyr işgärleri dörjülükli zähmet çekmäge döwlet tarapyndan berilýän himayet golawlary göwnüre galkynyp, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezident we arkadaşly Gahrman Serdarmyda özleriniň pek ýüreklerinden çykýan alkyş hem hoşallyk sözlerini beýan edýärler.